Ынтымынан bir vaqt kofe içesiň oturup alıp jaratylışda. Maldy arlap atabız. Doska özgeldik. Oşol maanay sonun, Kuday buyursa. 1-2 saatda bütöbüz. Biraz kofe içkenge toktoduk. Balдар kıymılda. Berçi emne kofe ekan? Jakob. Jakobs. Kofe. Jakobs'tan içkiler, Jakobs. Aşonday. Jayloda dagı özüň göňülüňe jagap turgan işlerdi kılsaň. Aşonda jakşı maýnap çygat da. Özüniň kesip mal doktor, veterinardyk wrach. Al kesibimizi jakşı göröbüz. Jana şo mal menen bala kezden aýlanşabys. Artda jaratylış. Laýbek dosubuz. Ardayım şu dostorubuz gelip koldop, koştop, kızmattaşıp, jardamdaşıp turşat. Şunday dostordan aýlansın. Dostor, ardayım bar bolgula.